Salam aleýkum ata ýagşymyň ata özüňiz ýagşymyň ata üýdämekum ýagşymyň ata ata meni atuşlardan nejat beriň ata men şu ata bir teklipde ata takryban ata dört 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 ýarym aý bolup gelýär ata men şu taýdan ata men ata bir teklipde ata her kimden atyş pullar alýarsyňyz şu gamy hyjdan alýarsyňyz taňtyňyz satýarsyňyz Dostum alsaňyz ýüz satsaňyz ata Şat ata şu meniň puluny beriň ata men bir bu tada ata teklip edip otyrlar ata bular Sizler ata narakmy ata sizler narakmy sizler narakmy kawmy gyş Men sizlerden üstlen zakym bar şu atam intej bildirdim Şu atam kömek ediň aýdyň bar şu meniň puluny ber bar ogluňy nijat ber. Ägeni men şu täze bihi derserde goýan ata bular ata şu tizräk her ganyş tizräk edip bilseňiz ata şu meniň puluny alyň bulary beriň.